Balkan vilayetinde çağılaryň arasynda ýiti respirator we sary getirme keselleri köpelýär. Balkanyň lukmanlaryň ensemesi bu çağılaryň aglabasynda COVID-19-yň bardygynyň anyklanýandygyny aýdyp, olaryň arasynda ölüm hadisalarynyň hasaby alınıp başlanandygyny belleýär. Fevralyň aýagyndan bäri Sebtin hastahanalaryna getirilýän çağalaryň sany köpeldi. Olaryň aglabasy beden temperaturasynyň aşa ýokarlanmagyndan şikayet edýär. Bu çağalara koronavirus test edilýär we olaryň aglabasynyň COVID-19 bilen kesellänligi anyklanýar. Beýleki çağalaryň bolsa ýeti respirator, dümek we sary getirme keselleri bilen kesellänligi anyklanýar. Diýip vilayetin köp gurully hastahanasynyň çağalar bölüminiň bir lukmany anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenbaşy şäheriniň birinji saglyk öýüniň bir isgäriniň we Agdalýan hastahananyň bir näçe lukmanynyň sözlerine görä, bu keselçilikler hususan da koronavirus derarly çağalar ölüme hasaby alınıp başlandy. Geçen hepdeniň dowamynda 3 çağı koronavirusdan aradan çykdy. Olaryň biri 5, ýene bir 9 we üçüncüsü 14 ýaşyndady. Diýip Balkanyň lukmany aýtdy. Bu ağırlykda habarçymyz fevral aýynyň ahyrynda Türkmenbaşynyň 15-nji mektebiniň 3 günlük ýapylandygyny we muňa mektebiň 10 okuwçysynyň koronavirus bilen keselländiginiň anyklanmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. 26 fevralda bu mektebiň 5-nji, 9-njy sınıf okuwçylarynyň 10-sy şäheriň ýokons keseller hastahanasyna ýutuldy. Olar bedeniniň temperaturasynyň 40 gradusa golaýlanmagyndan şikayet etdiler. Hastahanada olara koronavirus test edildi we olarda COVID-19 bardygy anyklandy. Mektebiň 5-nji sınıf okuwçysy hastahanada wepat boldy. Şondan soňra mektebiň ähli okuwçysyny test alınıp, olar öý karantinine ýerleşdirildi. 3 günläp ýansızlaşdyryş işleri geçirilen soň mektep 1 martda gaýtadan öňkü tertipde işe başlady. Diýip habarçy aýtdy. Azatlykda wepat bolan okuwçylaryň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar bolsa da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi äsgär etmekden saklanýar. Redaksiýa bu aýdylanlar barada Agdalýan hastahanalardan, saglyk öýünden we mektepden resmi kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de Azatlyň vilayetin saglyk goruç müdürligi bilen telefon arkaly habarlaşmak tinçliklary hem basy barmady. Bu maglumatlar öz çağında koronavirusun ýekiji hadisynyň hem hasaby alınmandygyny tutun ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistanda mektep okuwçylaryna koronavirusa garşy tanzymyň edilip başlan mahalyna gawat geldi. Balkandaky habarçymyz Sebit mekteplerinde hem okuwçylara koronavirusa garşy tanzymyň edilýändigini aýdýar. Olary Sinovac we Coronavac tanzymlary urulýar. Tanzymlar 7-nji 11-nji sınıflarda okuyan okuwçylara edilýär diýip habarçy bilim işgärlerine salgylanyp, yerli häkimetleriň mekteplerde maska dakylmak düzgünini gaýtadan dikeltmek barada maslahat edýändigini hem aýtdy. Türkmenistan 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin COVID-19-a garşy vaksinany hukmany diýip eglan etdi. Sondan bäri ýurt raýatlary koronavirus garşy tanzymyň 4 dozasyny kabul etdiler. Ýöne ýurtda mektep okuwçylaryna koronavirus garşy tanzymyň edilip başlanandygy barada ne häkimetler, ne de berk döwlet gödäkçiligindäki medeniýet terişdeleri maglumat berýärler.